Şeýle bolmaly Gözlerimize seredip biz birek biregiň Söýýän sözün ikimizem bile Diýme. Ýagşy indi men geldim. Indi özüň boluber arkaýyn. Ýa haý. Diýme. Mek meňden o hä? Indi özüň gelensoň. Özüň gelensoň daş bilýär. Agam men uly täzeliklere garaşyn. Ýagşy production Maro halypa şägirt rabota. Dubl perwyý scena perwaýa Ýagşy Goşunow. Ýagşy şou at nädip döredi? 2017-nji ýyl halypam meşhur aýdymçy Marolarda çaý başynda otyrkak bir sorag berdim. Olam oňa gaty ýerlikli jogap berdi. Menem diýdim, agam gel şu gürrüňlerimizi ýazgy edip internetde paýlaşaly diýdim. Olam göni ylalaşdy, gitdik ýazga başladyk. Şo güne çenli türkmen auditoriýasynda ýörite internet üçin niýetlenilen ýekeje gepleşigem ýokdy. Ol ilkinjisi Ýagşy şowdy. Sekiz ýyldan soň hakykatdan hem şeýle. Onuň gepleşige sag bolsun Mekan Ataýew ýok diýmedi, gatnaşdy. Mergen Annamuhammedow halypa gatnaşdy. Onuň Esbiter ýok diýmedi. Arsa ýok diýmedik, hawa, olam geldi, bezedi. I şeýdem ýazgy etdik. Indi üstünden bir bir aý ýaly wagt geçdi, ondan Maroň doglan güni boldy. Şo doglan gününe otyrkagam indi bir üýşdük, sungat işgärleri bardy. Aý gije bir iki töweregi Marolyň howlusynda durkak, agam indi gepleşik taýýar, ýöne ady ýok diýdim. Näme etmeli diýip sorag berdim. Hemmesine. Her kim pikirini atdy. Şo wagtam Maro. Ýadyma düşýär, şonda sen birhili uzyn at tapypdyň. Olam, men şonda diýdim, eger-de gaty uzyn bolsa, ýatda galmak kyn. Şoň üçin saňa kiçiräk at tapaly diýdim. Ýöne, ine, Amerikada ine Ellen şou bar, Türkiýede Beýaz şou bardy, ine Urgun şou bar. Ýagşyň edýän zatlary şowa degişli zatlardy. Şoň üçin menem Ýagşy şou goýaly diýdim. Şeýlelik bilen şol şowumyzyň adyna Ýagşy şou diýip dakdyk. Brendleri zatlary özüm döredýärdim, ony bilýän Ýagşyň özi. Ony markadan brend görnüşe getirip soňundan satýardyk-da, ýöne Ýagşa zat satyp bolanok. Bulam Taňry ýalkasyn. Şeýle gyzgyn garşy aldyňyz. Bu meň karýeramdaky iň gowy işleň başlangyjy boldy diýsem men ýalňyşmaryn. Garaz 2006-njy ýyla çenlim adym Esbet diýip tanalýardy, azan adym. 2007-nji ýyldan 2009-njy ýyla çenli Goşunow diýip tanalýardy gullukdaşlarym. Soň 2009-dan 2013-nji ýylyň aýagyna çenli ýagşy kloun diýerdiler, sebäbi sirkde işledim. 13-nji ýyldan 17-nji ýyla çenlimem ýagşy ýa ýagşy eşidýäňmi şeýleräk tanalýardy. Indi 2017-nji ýyldan 2025-nji ýyl, ine şu güne çenlimem köp tanyşlarymyň kontaktynda ýagşy şou diýip tanalýar. Hany Ýagşy şou ady biziň ýurdumyzda şu Ýagşy şowy marka edipdir şoňa begenýän. Ýaňky biziň goýan adymyzy marka derejesine getirdi. Şoňa-da begenýän, üstünlik arzuw edýän. Sag boluň. Siziň beren şu owadan gollan adyňyz üçin. Ynam sizden, netije bizden entek ýagşy şou kän kän gowy işler bilen siziň ýüzüňizde mynasyp gülkini döreder diýip umyt edýän. Rabotaýym. Bu ýyldyzymyza tanaýaňyz. Ol birnäçe wagt Amerikada bolup geldi. Gelende meň bilen salamlaşdy we Eý, ýagşym, garrapsyň-dow diýdi. Men agam ýatamok gije-gündiz diýsem, Ýok diýdi, sen garry görünýäniň diýdi, ýatmaýanlygyňdan däl. Sen özüňden has uly ýaşdaky adamlaryň stiline geýinýäň diýdi. Men Amerikada boldum, o ýerde iň gowy görülýän brendleriň biri Gant diýdi. Arkaç söwda merkezinde-de Gandyň ýörite öz dileri bar. Şu ýerden bar, geýin diýdi. Geýindim, hakykatdan hem men özümi 24 ýaşly oglanjyk ýaly duýdum. Dünýäde Amerika ösen ýurtlaryň biri hasaplanylýar. Amerikada-da ösen brendleriň biri Gant. Arkaç söwda merkezinde ofisialnyý. Dilleri bardyr. Men şu günden şeýläk şu dükanyň ýüzi bolup çykyş edýän. Gant. By daş keşp boýunça garramazlygyň bir syry. Gant. By özboluşly stiliň ýeri. Sen geldiň Gantda näme üýtgedi? Kän zat üýtgedi. Şu polka 50 prosent arzalaşykda. Bu polka 40 prosent, a bu polka bolsa 30 prosent arzanlaşykda. Dowam edýär. Bular 50 prosent skidka, a bular bolsa 40 prosent skidka. A bu bolsa biziň täze kolleksiýamyz. Gant dükany, Arkaç söwda merkezi, birinji gaty. Dünýä ýüzünde birinjilikde durýan brendlaryň biri. Siziň egniňizde bolsun. Nesip etsin. Men Gant saýlaýan. Rabotaýyn. Täze ýyly Pawilýon Story Story ýazýar. Nagt bolanda tapylmaýan üýtgeşik harytlary siz 24 aý garaşygyna alyp bilýäňiz. Wow, gowudygyny almak üçin näme etmeli ýagny? Pawilýon Store tarap ädim ät. Biziň harytlarymyzyň aýratynlygy brend, üstüne-de saýlama zatlar. Saýlama zatlar bolsa sizi saýlandyrýandyr. Bularyň dizaýn aýratynlygy boýunça hiç wagt könelmeýär. Siziň ýatlamalaryňyzam könelmez. Her täze ýylda şol duýgulary täzeden ýaşarsyňyz. Şansyň jaňy kakylýar, dostlar peýdalanyň! Soň poýezdden gijä galaýmaň! Pawilýon Story, elýetmez harytlar, elýeter bahadan. Täze ýyl haryt hakdaky aladaň kelläňden öçür, ony bize geçir. 24 aý garaşaryn.